Türkiýanyň esaslandyrjysy Atatürk Türkmenistana ýatlanyldy. Türkiýe Respublikasynyň esaslandyrjysy Mustafa Kemal Atatürk'ün aradan çykmagynyň 85 ýyllygy münasibetli dawralar geçirilýär. Her ýylyň 10-njy noýabryny Türk halkynyň özüniň ilkinji prezidenti we esaslandyrjysy Atatürk'ün aradan çykan gününi belläp geçýär. Şeýle dawralar Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şaharyna hem geçirildi. Paýtagtymyzdaky Atatürk'ün adyny göterýän seýilgäkde dawralar geçirildi. Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň gurnan çäresine Atatürk ýadygarlygyna gül desteleri goýuldy. Dawra Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dogly ygtyýarly ilçisi Togan Oral, Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dogly ygtyýarly ilçisi Gismat Gazolow ilçihanasynyň wekilleri, Aşgabatdaky bilelikdäki Türkmen Türk Mektebiniň muallimleri we okuwçylary şeýle hem metod wekillerine gatnaşdy. Yerli wagt bilen 09:05-de başlan dawrada iki ýurduň milli senalary ýanglandy. Soňra Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dogly ygtyýarly ilçisi Togan Oral Atatürk'ün ýadygarlygyna gül destelerini goýdy. Bu ýerde çykyş eden ilçi Togan Oral her ýyl 10-njy noýabrda Türkiýe Respublikasynyň esaslandyrjysy Mustafa Kemal Atatürk'ün ýatlanyp geçilýändigini belledi. Ýurduň esaslandyrjysy Mustafa Kemal Atatürk'ün öňdegörjülikli siýasatynyň dowam etdirilmegi bilen Türkiýe Respublikasynyň häzirki wagtda dünýäniň awraýly döwletleriniň hataryny ornuny alandygyny belledi. 10 Kasımlarda ister istemez hüzünleniyoruz. Çünkü milletimiz bugün kurtarıcısını, büyük önderini kaybetmiştir. Atatürk'ün ortaya koyduğu vizyon doğrultusunda kararlı adımlarla ilerleyerek dünyanın saygın ülkeleri arasındaki yerini aldı. Kendi adını taşıyan parkta ve kendi anıtı önünde sevenleriyle ve Türkmen devletinin temsilcileriyle birlikte anmak bizim için büyük bir mutluluk kaynağı. Togan Oral, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkmenistanda hem ýatlanyp geçilýändiginden uly hoşallyk bildirip, ýurduň esaslandyrjysynyň Aşgabatda Türkiýanyň ilçihanasynyň garşysynda orun alan we Atatürk'ün adyny göterýän seýilgäkde we onuň ýadygarlygynyň öňünde dawralary gurnamoň öz boluşdygyny belledi. Türkiýe Respublikasynyň esaslandyrjysy Mustafa Kemal Atatürk 1938-nji ýylyň 10-njy noýabryna aradan çykdy.